Türkmenistanyň Daşary işleri ministrligi Taliban ýol başçygyna Kowgany wekil etilen Aşgabatda geçirilen duşuşuklardan soňra 7 martda köpçülikleýin habar berişleri işleri üçin feýrek beýanat çap edip Serhedaşa derýalar boýunça halkary hukugynyň ikrar edilen kadalarynyň berjaý edilmegine çagyrdy. Ministrlik Kowgany wekil etilen duşuşuklarda beýleki meseleler bilen bir hatarda suw hojalygy puwdugyny özara gatnaşyklaryň üstüne hem durulyp geçilenini aýtdy. Türkmenistanyň Daşary işleri ministrligi Serhed üstü derýalardan suw alınmagyny ylmy taýdan esaslandyrılan we tasdiklanan çemeleşmäniň zerurdygyny aýdýar. Şeýle-de Türkmenistan Serhed üstü derýalarda gurulýan hidrotehnika deskalaryň dogry işlemegini öpçün edip biljek ýokary derejeli hünärmeleriň öpçün edilmegine hem de Serhed ýaka derýalaryň boýuna ýerleşen ähli döwletleriň bähbetlerine hormat goýulmagyny we suw çeşmelerini dolandyrmak üçin degişli mehanizmlaryň döredilmegine üntü çekdi. Beýanatda Awganystana gurulşy dowam edýän hem de doly işe girdilen halatyny sewit ýurtlarynyň suw hojalygy puwdugyny agram salmagyndan howatir edilýän Koştepa kanaly agdalmady. Bu kanal sewit ýurtlarynyň iň esas suw çeşmeleriniň biri bolan Amy derýadan göz başalýar. Daşary işleri ministrliginiň çap eden maglumaty bu kanal boýunça Türkmenistanyň pozisiýasyna işaret edýän ilkinji resmi beýanat boldy. Mälim bolşýal Taliban ýol başçygyna Kowgan hökümeti 2020-nji ýylyň martynda Amy derýadan göz başalýan we uzynygy 285 kilometr, giňligi 100 metr we çuňlugy 8,5 metr bolan Koştepa kanalynyň gurulşygyna badalyga berdi. Taliban 2023-nji ýylyň oktýabr aýynda bu kanalyň 108 kilometr bolan ilkinji tapgyrynyň gurulşygynyň tamamlanynyny eglan etdi. Kanal demirgazyk Awganystanyň sewitlerini, şol sany etnik türkmenleriň gowçum bolup ýaşaýan etraplaryny suw serýeşdeler bilen öpçün eder. Bu taslama Amy derýanyň aşağı kakymynyň uguryna ýerleşýän merkezazy ýurtlaryna alada döredýär. Kanalyň dogry işe girdilmegi bilen Amy derýanyň suwunyň käbir çaklamalary göne 20 götürümden 26 götürmeçeni çekilmegine howatirlenme bildirilýär. Adat Ýewropa Azatlyk radiosynyň merkezazy meseleleri boýunça bilermeni Bruce Panier 8-nji martda Azatlyk radiosyna beren interwýusyna Türkmen tarapynyň beýanatyna Serhedaşa derýalarynyň suw serýeşdeleriniň peýdalanylmagy babatyna bir näçe aladalaryň gozgolýanyny aýtdy. The 3 points that are mentioned in the foreign ministry statement, all in some ways you can read this as a criticism. Or certainly Daşary işler ministrliginiň beýanatyndaky 3 punktun ählisine belli bir derejede tanqid ýa-da bir näçe aladalaryň gozgolmagy hökmüni düşünüp bolar. Deep Panier aýtdy. They said the first one is the need for scientifically based and a verified approach to water abstraction from transit. Birinjilik bilen Türkmenistan Serhedaşa derýalardan suw alınmagyny ylmy taýdan çemeleşmäniň zerurdygyny aýdýar. Şeýlelikde Türkmen tarapy derýadan alınjak suwun mukdaryny diňe Talibanyň ýeki özüniň karar berip bilmejekdigini, bu wagtda alalaşygyň gazanylmalygyny ýa-da suwun mukdarynyň obyektiv üçünji taraplar arkaly keskitlenmeliligini aýdýarlar. Beýanatyň 2-nji punktunda Türkmenistan Serhed üstü derýalardaky gurulýan deskalaryň ýokary derejeli hünärmenler tarapyndan işledilmegine çagyrýar. Şeýlelikde Türkmenistan biz siziň suwdan peýdalanmak hukugyňyzy ikrar edýär. Ýöne bu deskalary suw serýeşdelerinden peýdalanmakda ýokary hünär bolan işgärleriň işe çekilmegini gazanmak isleýär. Bu bolsa Türkmen hökümetiniň Talibanyň kanal taslamasy bilen bagly howatirlanmalaryny görkezýär. That, like I said, that kind of shows the concern that the Turkmen government is worried that the Taliban are just digging this without any scientific basis. Deep expert belledi. Taliban ýol başçygyna Kowgan hökümet heniz halkary gurulmalary we daşary ýurt hökümetleri tarapyndan ikrar edilmedi. Türkmen medeniýetyne görä Awgan wekiliýeti 4-6 mart aralygyny Aşgabatda bolup Awganystana öndürilen önümleriň sergisine, işgörlük forumuna we beýlik çärelere gatnaşdy. Şeýle-de Türkmenistanyň daşary siýasat idarasynyň ýol başçylary bilen duşuşdy. The Taliban are not internationally recognized, but this is becoming a very gray area at the moment. Taliban halkara derejesinde ikrar edilmedi. Ýöne bu ýagdaý her wagtda çal sewti, gümürtük mesele öwrülip barýar. Bilçimiz ýaly her wagtda Taliban wekilleri bir näçe ýurtda Awgan ilçhanalaryny dolandyrýarlar. Taliban halkara derejesinde ikrar edilmehde näresmi taýdan ikrar edilýär. Şeýlelikde olar kanuny hökümet gazaplanmaýar. Ýöne kimmeler, hususan goňşular olary belli bir derejede resmidel görnüşde ikrar edýär. Form of, as I said, informal recognition. Now they're not part of
part of any international treaty. Deyip Panir aýtdy. Sewitde su serişdeleriniň halkara hukugynyň kadalarynyň şägine dolandyrylmagy eksperte görä Sewit ýurtları bilen Awganystany hem öz için alýan täze halkara ulalaşygy talap edip biler. Ýöne Taliban ýol başlygyna Awgan hökümetiniň halkara derejesinde ikrar edilmezligi bu ulalaşygyň kanunlygyny çylşyrmaşdyryp biler. They really do need a treaty. They need to sign a water treaty. However, what you have is a government that's not recognized in power in Afghanistan. Olar su ulalaşygyna gol çekmeli bolar. Ýöne Awganystanyň ikrar edilmeýän hökümet bar. Şonuň üçin ulalaşyga gol çekmek kyn. Hiç kim tarapyndan ikrar edilmeýän hökümet bilen gol çekilen ulalaşyk resmi dokument hökmünde kabul edilip bilinirmi? Kanuny bolmadyk hökümet bilen gol çekilen ulalaşyk sözüň dolmansyna ulalaşyk bolup bilermi? Şonuň üçin bir ýagdaý mesele bolmagyna galýar. Garaşyp görmeli bolar. Ýöne ýa hem aýdysymýal Taliban käbir hökümetler tarapyndan ikrarnama kabul etmäge golaýlaýar. Toward recognition from some of the governments of the world. Deyip ekspert aýtdy. Türkmenistanyň daşary işler ministrligi halkara derejesinde ikrar edilmedik Awgan häkimetlerini halkara hukugynyň kadrlaryny berja etmäge çagyrýar. Merkez Aziýa ýurtlarynyň suw gatnaşyklary 1992-nji ýylyň fevralyna Gazawstanyň Almaty şäherine 5 Sewit ýurdunyň gol çeken suw ulalaşygy esasyna düzgünleşdirilýär. Şeýle-de Amderýanyň suw serişdelerinden peýdalanylmagy babatyna serhed üstü suw serişdelerini we halkara köýleri gorumak we ulanmak boýunça BMG konwensiýasy amal edilýär. Türkmenistan 1992-nji ýylda kabul edilen BMG konwensiýasyna 2012-nji ýylyň awgustyna goşuldy. Awganystan suw paýlaşmak boýunça Iranyň özge Sewit ýurtlarynyň hiç haýsy bilen halkara ýa-da iki taraplyň ulalaşyklara gol çekmedi. Diňe Iran bilen Awganystan arada 1973-nji ýylda Helmand suw paýlaşmak ulalaşygyna gol çekildi. Bu aralykda Amderýanyň aşaky akymyna ýerleşen ýurtlarda hususan Türkmenistana we Özbegistana soňky ýyllarda suw ýetmezçiligi bilen bagly problemalar ýetileşýär. Resmi maglumatlara görä Türkmenistan özüniň suw serişdeleriniň 95 göterimini Amderýadan alýar. Bu derýadan gözbaş alýan Garagum kanaly ýurdun Lewap, Mara, Ahal we Balkan vilayetleriniň suw serişdeleri bilen üpçün edýär.